Hemmenge salam, men Mehri ve benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava öğren daşardı. Benim karantindan çıkıp ahir bir daşarık nemeden dedim. Bir hepteden beri öydü. Gavroluk diyen yalı. Türkmen dilinde öğretek. Sidem neme insan kıyışı görünmeden son Trump'ın kömek pulunu aldınız deyip umut ediyen. Bir de allık yani men ve men tanışlarım begençtik rahat ettik. Mena der odat kreditni kartochkamın төлöwlerini ılgatıp iyi verdim o pulu. Osan ay ulu kömek boldu elbette näme leşni pul hiç açan neme beren o va ziyan veren o. Bu bugün temamı nädip Amerika'da yaşat pulu ekonomi edip bol bilýänliň yani bir yollarını aytmak isleyen, görmek isleyen çünkü men özüm pul köp sawanyrak bolsamam, onu da ekonomi etip biljek yerimde men özüm ekonomi etjek bolýan. Demede Amerikan ýagdaýy şol pajarlar, skorlar, yeneler, geçýärler, gaty gohly bolýar. Osan pauza demeli bolýar, käwatlar şuny şeydi. Neme tak her gurun dowamy hawa ekonomrak edip yani ekonomi edecek yerimde ekonomi edecek bolýar. Osan size de şu ödetýän ekonomi ýollaryny ýa-da gurun resim belýär bir ki käwirdiňizde kalby kömek bolar. Osan diňe Amerika'da meniň käwir aýtjak zatlarym belki Angliýa, Kanada ýaly ýurtlarda da bol edip bilinýän bolmaly yani bolup biler planan diýmelde. Şoň üçin başlaýan onu. Birinjilik bilen men aýdaly bir kategoriýada da böleýin diýen. Birinjilik bilen odat şeýle bir website we website diýen telefonda priложение hökmünde de gitýär website edip kak ulanyp bilýän kompýuteriňden. Onuň ady Groupon. Belki köpüňiz eşitdiňiz Groupon diýip. Grouponda neme her hili servisleri ardan bahat alıp bolýar. Servis diýemde meselem menne gyýyt hökmünde näme salona ötmeli bolsa da aýdaly dyrnagy oňortmaly bolsa ýa-da bilem oksaçymy kestiresim gelse da şonu skitkaly pula edesim gelse şu Groupondan men şol servisler satyn alaýan. Osan meselem aýdaly men salonda saçymy kestirjek bolsam şo maňa $50 ýa $30 düşdi. Belki men Grouponda şonu $15 tapdylar. Şonýal osan dyrnak zat oňorjak bolsam şoňa meňdeş. Osan Groupon diňe oňaly salon işleremde başga zatlara da gaty peýdaly. Çünki meselem mene käbir adamlarda ne saglyk strafowkaňyz bolmasa da şu ýerde aýdaly gözüňize näşe açky gerek bolsa ýa-da näme diýsem kam diýişiňiz oňortmaly bolsa ýa diýişiňiz arastalatmaly bolsa meselem şonam Groupondan tap bolýar. Ups, ýene de polisiýa. Şas. Geçdiler şular. Şö, geçdiler etken. Deme şeýle diýişiňiz adyny arastaladyp bilýän, ardan baha barladyp bilýän we gözüňiz adyny test etdirip bilýän da neme zreňiňiz adyny. Otan käwirti meselem prosta çasyn doktora ödüp etdirýärler tam dolu pulunu töläp da. Aýdaly siz bir sanak şol tam zubnoy wrach tam vizitiniz üçin juýuňyzdan çykaryp tölejek bolsaňyz strafowkaňyz ýok bolsa belki $100 tölersiňiz. Osan arasalan düşünem ýene bir $100 tölersiňiz, $50 mi näme töleseňiz. Grouponda bolsa meselem sen hem diýişiňi rentgen etdirip bilýän, hemem arasaladyp bilýän. Şoňa opşi aýdaly şonu $40 tap bilýän sen Groupondan. Otan şeýdip şu Groupondan tapyp şu Groupondan etdirenin gowy. Sebäbi olaram näme şu abyçny näme zubnoy wrachlar olaram abyçny nemeler ýöne prosta köprek klient aljak bolup özüne şeýdip Grouponda reklam etýärler ýani özüne klient toplaýar da şeýdip sebäbi klient birden şolan servisini halasa ýene täzeden ýygyna gidip şolaryň servisini ulanır diýip umyt edip näme etýärler. Osan şu tarapdan Groupon gowy meniň özüm 2-3 şeýdekdagy näme Grouponyň üstü bilen diýişim zadymy arastaladypdym. Gaty peýdaly näme
go'dat yani go'u odat skitkadat beriye. O son şu hava gözünü ölçetmekte de zrenyan ölçetmekte de kavir yerde hatta neme aynek da satın alıp bilen yerlerinde de odat Groupon ba yani ayneği şöyle odat dedende aynek satın almalı nemesine gözleyen primer tam Groupon'un şu neme poisk knopkasını basyandı şöyle neme glasses dip yat bilen ya da contact lenses dip yat bilen da tam açki ya da kontaktlı linzi. Şonya yazıp bilen olsan şonya servisler çıktı ya. Şeydi şu tarafta Groupon'un takat pedal oluyor. Yine de Groupon'un bir pedal yerini ben halayan dadım. Mesela yine çoralarım, dostlarım bilen ona gidip onu bunu edecek diyen de aydalı vakat noyda zattı da ona mı gidelim zattı. Büyük kaşırak bir zat götlesek şonun Groupon'da tap oluyor. Mesela ben Groupon'da neme ediptim? Hang gliding dip bir zat ediptim. Hang gliding hem şöyle bir hile kanatlı zatta uçuruyorlar seni yukarıda samolyotla kaldırıyorlar o sen kanatlı zatta asılayıp sen uçacaksın sen yekvedin uçamak elbette instruktörün ama sen öyle asılı du diyenyalı men suratını koyuyorum men düşündürebilmedim ya suratını koyuyorum çıkıp düşer gidiyorlar ana şonu men o da skit kalı pulu alıptım şu Groupon'da şu nyadatlar ama yine mesela şu Tom'sta o da desimeli тоже Groupon'da görküzdüler akulalar bilen yüzmeye. Toys akvaryumda Long Island diyen bir yerde akulalar bilen yüzüp biliymişsin akvaryumda rişotla salyalar seni. Вот ana şoňa gideýin diýotin, ýani şu Tomsda bir planlamyň biri. Şu tarapdan hem Groupon gowy. O zaman Groupon'un ýene bir tarapy bar. Eger siz Groupon'dan edesiňiz gelmese, meselem, siz Groupon'a girip Groupon'daky şoňa servislere seretdiňizde halki gidesiňiz gelýän ýerik özüňiz hem jaňa sorap bilýäňiz. Meselem şey diýip, halki hang gliding diýen ýerimde men baramda, maňa şo ýeriň başlygy näme diýdi? Sen neydi indikiyedek yine gelesin gelse dedi sen Groupon'dan satın almadı dedi bir de primo jaňa edäý dedi. O zaman biz sana şu Groupon'un pulundan pulu ýal edip ardan berip bileriz dedi. Menem be gowa kendim toýs men şo näçe içine maýtam ýadyma düşenok $130 mı näme düşdi asla şeyle teresden. O zaman eger şonu Groupon'dan satın alasın ki bu ýyl men ýene de gitmek plan etdim. Men şo $130 Groupon'a tölemen gönü şol neme şo ýeriň nemesine telefon nomeryna jaňa edip şeydi predlagat edilýän ýani men Groupon'a siň servisiniňizi gördüm $130 keni men size primo төлesem bolýarmy da diýip şoňaly neme diýdiler şo ýerim Groupon'un men Groupon'un da websaytyny neme приложениесini belki linkini da aşağıda goýarym görüp bilersiňiz. Ana ol bir ekonomny ýoly. Yani Amerikada şu kavırdatlar ekonomi için edip bilecek zatların. Kstati, Groupon'da işe restoranları, odatları ba. Restoranda mesela 2 adamlık nahary tam 3 course meal yani 3 tanak nahar başlangıcı обычный, то есть appetizer, main course, biram dessert. Şu 3 tanaktan da başlangıç nahary, orta, главный nahar, biram şu dessertine. Тоже iki adama skitkalı ip bolýar. Şolan ba Groupon'da eger siz isleseňiz belki o zaman şol bir nemesi Groupon şu go taraplary kär. Şonu men size rekomendawa etýän özüm. İkinci meniň pul ekonom etýän ýerim men opera gitmege goýarýan özüm. Operada bu New York'da da Metropolitan Opera dip opera opera yer var, zdание var, короче, teatr yani opera teatrı var. Вот, ol operada belki hemmek şey halap durmadı operanı yöne men özüm hem halansın çoram hem halansın biz şu opera gidecek bolýas. O operada neme aslı operanın nemesine şöyle biletini satın alacak bolsaň iň ardan bilet iň ýyzda durulýan ýani bir sitýenýa adam iň ýyzda biletler где-то bilem $150-180 başlaýar. To есть gymmat konkretno o belki orkestrın öňünde durýan oturuşlara wapşe tam $325 mı näme şoňa olup gitýärsäň gymmat da hakykatdan. Şonu ekonom etmek üçin näme? Короче, men student wagtyma o da studentskiym ulan ýadymda şo ýeriň biletini $25 alýardım. Şoň üçin şol zelka şolarda şu adam bamşyn. O zaman eger siz studentski nemeňiz bar bolsa, ýani ID kartyňyz bar bolsa, siz şolara baryp şo şowun güni, meselem
şugun aydalı nemen görkeseler bilemok tokatan görkeseler bilemok просто название ya da Carmen, например, hemekş Carmen bilya. Eğer şugun, например, Carmen'in şovu bağ olsa, men mesela şugun aydalı 12 bilen 5 aralığı barıp şu yerde studentski biletim bilen Carmen üçün 2 tane yani neçe tane bilet alıp bilyan. O zaman $25 çık bolya. Seve olur sana nemes lişni galan biletlerini satyalarda seve her kim baranoğa angarik $325 төлep bilet alma. Как бы baylar var ya elbette yine her kim не может позволить. Odan şu sebepten galan açık biletler satyalar, o galan açık biletlerim öňde oturýan rätlara da köp düşýär. Men meselem orkestrın gönü arkasında oturup gördüm. Şu $325 yerlerde oturup gördüm. $25 töledim özüm. То есть это очень арзан. Ana şol konkretno gowu neme и даже hökman student olmam, hökman da olur. Şu galan açık biletleri $25 da satyan wagtlar bolýar. Ýöne просто tak yani sen student bolma tapat yok. O zaman şonya yönümüne $25 satyan wagtdan bolýar. Onam siz опять же şol show günü, то есть eger şu show erti boljak bolsa erti günörtän saat 12 bilen 5 aralyk töwerek ya da 1 bilen 5 aralyk töwerek barýaňyz da aýtýaňyz men tipa şu $25 bilet satýaňyz men şonu aljak diýip nemetýaňyz soraýaňyz kassada gün kassa baryp nemetýaňyz sen kassada aýtýar ha o bilet bar ya ýok şonýar o da diýerler da şoňa görä bilet satyn alybermeli вот ana şol konkretno meniň gowurýan nemeleriň biri işlemin biri diýenýärli şeydip o da pulumu da adım şeydip ekonom etken neme operada yani sizem opera halayan olsanız şeydip bilersiniz yine de pulumun ekonom etken yerim men mesela şeyle website var neme adı Wikibuy bilmem belki de reklamada görürsünüz çünkü gatı köp reklam etdiler o website'ı Wikibuy'da o neme diyseniz men size suratında neme şu videonun arasında salıp nemeden Wikibuy ol neme sizin şol kompýuterni browserыңızda extension bolup gitdi. Yani siz şonu prosto kompýuterni browserыңızda dabaýyp edip o soň dabaýyp edip bilýäňiz bolan o soň eýle internetden shopping etdiňizde meselem Amazondan shopping edin ya Macy's'dan ya любой bir website-a gidip shopping etdiňiz bolsaňyz internetden zat satyn alýan bolsaňyz даже eBay'dan meselem şol Wikibuy size şu shopping edip oturan wagtyňyz o soň neme şu checkout'a çykýaňyzda ýani korzina salyp uje tölemek üçin o da dediğinizde şonu Wikibuy avtomatiski skidka etdiýär, yani şol promo kodları avtomatiski işletdiýär. Şol prem browser'ın özünde işletdiýär-de size discount berýär. Men meselem aýdyp bereýin size. Men gaty köp pul ekonom etdim geçen Christmas'da. Thanksgiving'de de şoňa bolla. Christmas'da короче men Macy's'dan распродажа diýip kurtlara satyn aldım ona wejin üçin. O kurtga şeyle bahasy ýazyldy. Neçede şu $50 mı ne? Короче bir kurtga. O soň şoňa kurtga и потом neme başga datlaram korzina salym kurtgadan başga da o soňam şonu checkout'a basyp şöyle çykjak wagtym helki Wikibuy avtomatiski şu promo kodlary nemetdi. İşletdi de go promo kod saýlatdy şonu checkout'da apply etdi. Apply etdi bolan helki $150 kurtga maňa $95 mı näme düşdi. To есть реально da takoy stepeni pulun ekonom etip berýär-de. O soň nemede de şeyle meselem Amazon'a girýände Amazon'da şol korzinama dabaýyp etdiňne eýle zatlar ödemeyerek zatlary şo ýerde dem eger şol Amazon'daky dronlar gymmat görkezlen bolsa helki Wikibuy avtomatiski neme ýaşylja renkli bolup aşaňdan çykýar tipa şul zatda aydaly $5 ya $10 ekonom etdip ýazyldy, yani save tam $5 diýip şoşdotda. O da şoňa basýan bolyn sen uje başga website akitýär, şo näçe $5 ardan website ýagny. Ya da başga bir oda satyjynyň odadyny akitýär, linkini akitýär. Şeýdip oda siz konkretno gowy pul ekonom etip bilýäňiz şo Wikibuy'da. O soň pul ekonom etmege o soň Wikibuy'yň üstü şoňal Wikibuy ulanyp berseň şu extensionda dursa
Wikibay işe sen ulananın üçünem sana neme pul minnya yani. Wikibay'ın özünde minnya pul yani sen bu kredit yalda dalyanda. O sen kredit yalda dalyanda o sen islesen mesela sen indi aydal 6 ayla bulandın mı şu Wikibay o sen belki sen internetten köp shopping dadeden olsan belki $20 kredit da toplansın ya $5 kredit toplansın. Wikibay görkedi ya sana tipa sen $5 topladın, $4 topladın şanyalar. O zaman sen şunu ya bankovski счет'ın adındır bilýän ya da o da dedi bilýän. Bankovski счет men 100% ne uverina çünkü men bankovski счет'ım adındır görmedim ýöne. O da gift card alıp bilýän. Gift card'ım näme şol magazynlarda soğuma üçün ýüreti içi pullu kartoçka da. Mene обычно TJ Maxx'ın dadın gift card'ını al, yani Macy's'ın dadın gift card'ını alıp bol ya. To jest bäring magazynlarynyň gift card'ı da. O zaman şol neme şolor nemetden sonra mesela haçanay şol to Christmas'tan sonra men de короче umumy $22 toplanıpdyr şo Wikibay'da. O zaman benim şonu TJ Maxx'ın gift card edip iwer deyip şol nemetdim. Knopka batıştırdım näme internetten. O zaman bana где-то bilemok bir hepdeden näme şo TJ Maxx'ın o da geldi. Şo gift card geldi. Yani подарочный sertifikat kart yani. O zaman ol hem TJ Maxx hem Marshall'da hem Home Goods etken şolorda soğuk bilýän. O zaman benim как раз näme $22 besplatno mut $22 aldım da gittim TJ Maxx'da ödeme gerek zatlar aldım. Yine de bilýän kak näme pul soğuk bilýän de. Вот şonu da ettim. Ana şolan bir gowy näme ekonomi etbilecek ýollar biri de men onuň linkini aşağıda goýarım. Так, inni yine näme? Maşinlara da buluja bolýa oglanlara näme? Degişli bolar, haça gyzlara da degişli bolup biler. Meselem Amerikada prava aljak bolsaň ilk başda näme etmeli? Hat ýazy testini geçmeli, ondan soňra uje sürülýän sürüjiniň testini geçmeli şeýle dämi? Inni eger siz New York, New Jersey tarapda bolsaňyz, men eşitdim, toşto New Jersey'de siz yadıcılık testini geçmeyenim näme prava na вождение alıp bilýärmişiňiz diýip olam nähilmişin meselem sizin Türkmenistandan prawaňyz uja ba bolsa öz Türkmenistanda süren prawaňyz bolsa siz şonu alıp New Jersey'e barıp şu New Jersey'de o da dedi bilýän prosta şu вождение testini geçebilir. Tak näme video biraz bölünne. Şonyalı New Jersey öz Türkmenistan'da şu prawaňda baryp şöyle diňe вождение testini beräýmeli. O soň şeýdip New Jersey'de prawa alyp bilýärmiz. New York'da beýle de, New York'da öňünden bären başga ýurtlaryň prawaň bolsa, şurany yadyjylyk şu ýadylýan testini bir geçmeli plus вождение testini bir geçmeli. Ýöne bir zat var New York ştatynda meselem sen daşary ýurt prawaň bilen bir ýyllap maşyn sürüp bilýän. Yani sen daşary ýurtdaky şu inostranny prawaň işleýär şu ýerde bir ýyl. Ýöne bir ýyldan soň sen uje odat etmeli. Yani New York'un prawasyny almaly bolýan. Başga ştatlarda da ştata bagly hersiniň öz bir nemesi we zakony we prawilasy we onu internetde barlap bilersiňiz. Ol birinji, ikinji, eger mesela siz любой ştatda bilemok New York, New Jersey haýsynda ya başga ştatlarda bolsa da maşynyňyz üçin strahowka gözleýän bolsaňyz, ardan strahowka gözleýän bolsaňyz men bir website tapdym. O website'in ady thezebra.com. Zebra dene zebra tipa zebra.com. Men linkini goýaryn. Şo ýerde meselem siz ardan näme maşyn strahowka, avto strahowka tap bilýäňiz. Realna konkretno da men barlak gördüm. Meselem bilemok tam Toyota Avalon var, şo ýerde sorya tam brand näme Toyota, okey, tam make näme Avalon. Näçinji ýylyň 2015 meselem da 2018 näme bolsa da. O soň şo haýsy ştat, o soň meselem New York diýip berýär. O soň aşağında uja taňa rezultatlaryny çykaryp berýär. Haýsy iň ardan insurancedan. Geico mi ya bilemok Allstate mi ya näme insurance bolsa, taňa ardan insurancelar görkezýärler. Ana şolam bu website şonam size rekomendawa etýän. O soň tak ýene bir maşyn nemedeňde bir ekonomi edip biljek ýolumuz şu. Meselem näse şu
страховканы o da adettiğinde maşininiz için, täze maşininiz için şu avtostraxovkany dokument bereňizde siz meselem New York ştatynda ya başga ştatda yaňy bir şu prava na вождение alan bolsaňyz siz neme dip hasavetliýäňiz. Täze водитель dip hasavetliýäňiz. Soň täze водитель dip hasavetlemek sebäpli size straxovkany gymmatrak bermekleri mümkin. Sebäbi olar bilen oklar da sizin gowy sürüjümi, erwe sürüjümi bolýandy. Soň şoň üçin täze şu neme driver's license alan adamlara täze sürüjü diýip şeýle gymmatrak berýärler. O soň şo ýerde de hitirlik edip bolýan eken akasy siz şol avtostraxovka dokument bereňizde ya şolarla telefonda da gürleşeňizde siz aýtýaňyz meselem meniň Türkmenistandanam водительский pravam bar diýäňiz. Meselem 10 ýyldan bäri men Türkmenistanda sürüp börn maşynada 15 ýyldan bäri diýip. O soň водительский pravam kopyasyny iberýäňiz şolary. O soň olar siziň diňe şol Amerikada alan prawaňyzyň ýylyňyzdan hasap etmän onuň üstüne siziň Türkmenistanyňky süren ýylyňyzdan üstüne basýarlar. Yani goýýarlar da şeý diýip aýdaly size New Yorkyň prawasyny 6 ay mundan alyňyzmy? Siz tam Türkmenistanda 13 ýyl sürdüňizmi? Onda size şol 13 ýyl 6 aydan bäri maşyn sürüp beren adam diýip sizi o da hasap etýärlerde aýdaly $400 страховка derek size belki $200 страховка berýärler. Toys akajda skidka ýa kompletne. O da şonam ulany bilýäňiz, şolam bir pulu ekonomi etmeli uğry bir ýoly. Ýöne meniň rekomendowat edesim gelýän zatym siz Amerika gelenizde näçe çalt водительский права alyp çalt aljak bolun. Çünki aýlaňyz, ýyllaňyz üstüne mümkin siz maşyn sürmäň tapat ýok. Главное, чтобы siziň şu eliňizdäki водительский prava wagty uzalsyn, näçe uzalsa şonçadan size neme da avtostraxovka ardan düşýär. Soň 10 ýyldan satyn alaýyn maşyn tapat ýok. Ýöne siz şon ulanman ýöne dursaňyz da öýde tozap ýetdi şyrany goýuş ol. Neme водительский prava şonu alyp goýuň ödüm. Şeýdem pul ekonomi edip. Başga da nemesi ýok. Yani başga näme ekonomi edip bolýar? Ýene de pikirlenir, ýöne wrode bolýar. Yani başga mende o neme ýok. Ekonomi edip bilýän nemeleme ýok. Ýöne şonýaly eger videony halan bolsaňyz hökman like goýuň. Aşağıda komentariya yazın. Eğer sizin bu ekonomi etken yolunuz varsa haber edin. Ve yine de belki Amerika'da ya yine başka ştatlarında, Türkiye ştatlarında yaşayan dostlarınız, tanışlarınız, atlarınız olsa onlara da şu videonu iyi verip bilirsiniz. Yani paylaşmak için belki onlara da peydası değer. Tamam, bolly başka şu videonun son geldiğini like koymayı unutmayın. Paylaşın videonu belki köp adamlara kömek eder ve komentariya yazın hemen kolakolçiga da basıp koyuyorum çünkü indikiyedek yeni video çekimde size haber verir yani indikiyedek görüşeyince onunla şuvatlıkça sağ olun paka